Daşowuzdaky täze hassahanaların açılış tabarasyna prezidentin gatnaşmagyna garaşlýar. Daşowuz şäheriniň köçelerine 2 günden gowrak wagt bäri arastatçylyk işleri batlanýar. Müňlerçe büdjet işgäri arastatçylyk işlerini çekilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýakyn wagtlarda prezident Serdar Berdimuhammedowyň Sewit merkezine sapar etmegine garaşlýan ony habar berýärler. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy welaýatyň edara ediş merkezine köçeleri aratsalamak işlerini we geçiriljek köpçülük şäherlerine müňlerçe büdjet işgäriniň çekilýändigini habar berýär. Şol bir wagtda habarçylarymyz Sewitiň şäherine howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Medeniýet we sungat işgärleri täze eserleri bilen çykyş etmäge taýýarlyk görýärler. Şäheriň içindäki ýollar awatlanyp tananmajak derejede ışıklandırıcı sıralar bilen bezeldi diýip bir ýerli çeşmemiz Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri prezidentiň welaýatda ulanylmagy berilýän täze köpugurly hassahanyň we onkologiýa merkeziniň açylış tabarasyna gatnaşmagyna garaşlýanyny habar berýärler. Şeýlede prezidentiň sapary bilen baglykda köçelerde öndürilen senesi 2012-nji ýyldan aňyrda bolan ulaglaryň hereketine ruhsat berilmeýär. Öndürilen ýyly 2012-nji ýyldan köne bolan awtowulaglaryň hereketine mihmanlar gidýänçe Daşowuz şäherine ruhsat berilmeýär diýip ýerli çeşmemiz Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Garaşsyz Türkmen Nokot News neşri hem 23-nji maýda Daşowuzda awtomobil ulaglarynyň köpçülikleýin jerime duralgalaryna alınıp gidilýändigini habar berdi. Neşriň çeşmeler 1500-den gowrak awtowulagyň jerime duralgasyna ekdilendigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar prezidentiň Sewite amal asyrýan saparynyň dowamyna beýleki meseleler bilen bir hatarda welaýatyň suw we elektrik energiýasy bilen üçinçiliginiň meselelerine garalmagyna umyt bildirýärler. Welaýatyň çözülmedik ýol, suw we elektrik tok meselelerine garalmagyna umyt bildirilýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti yerli ýaşaýjylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, olaryň prezidentiň saparynyň dowamyna garalmagyna umyt bildirýän meseleler barada gal berse de büdjet işgärleriniň köpçülikleýin arastatçylyk işlerine çekilmegi barada habar bermeýär. Türkmenistanyň döwlet başçysynyň Sewitde amal asyrýan saparlary köplenç yerli ýylatyň gündelik durmuşyna oňaýsy täsir edýär. Ýollar ýapylýar we büdjet işgärleri köpçülikleýin çärelere çekilýär. Daşowuz şäherine 450 orunlyk köpugurly hassahanyň hemde 150 orunlyk onkologiýa hassahanasynyň açylyp ulanylmagy berilmegine garaşlýar. Yerli medeniýete görä köpugurly hassahana ajaýyp guruluşy hususy kärhanasy tarapyndan guruldy. Türkmenistanyň öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 18-nji maýda saglyk goraş we derman senagat ministri Nurmuhammed Ananepes bilen geçiren ýygnagyna ministr Daşowuzda köpugurly hassahanyň hemde onkologiýa merkeziniň taýýardygy barada hasabat berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow Daşowuzda 450 orunlyk köpugurly we 150 orunlyk onkologiýa hassahanalyrynyň açylmagy dolu taýýarlygy bilen baglanşykly maglumatlary Prezident Serdar Berdimuhammedowa ýetirjekdigini aýtdy diýip Türkmen portal Nokot.com neşri geçen hepde habar berdi. Asyl käri diýiş lukmany bolan Gurbanuly Berdimuhammedow 15 ýyl ozal ýurdun saglyk puwdagyna gödäwçilik edýärdi. Azatlyk radiosy 24-nji maýda Serdar Berdimuhammedowyň Daşowuz amal asyrmagyna garaşlýan sapary boýunça kommentariýa sorap, Daşowuz welaýat häkimligine telefon arkaly jaň etdi. Häkimlik işgäri prezidentiň sapary boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barylýanyny tasdiklady. Ýöne saparyň anyk senesini aýtmakdan saklandy. Mundan ozal 15-nji aprelde Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine köpugurly hassahanyň açylış tabarasyna gatnaşdy. Şonu döwlet medeniýeti ýakyn wagtlarda Daşowuzda soňra bolsa, ahal welaýatyna hem köpugurly hassahanylaryň gurulyp ulanylmagy beriljekdigini habar berdi. 23-nji maýda Türkmenabadyň merkezinde uly basysly suw geçirjiginiň ýarylmagy netijesinde tutuş şäherde 12 sagatlap agyz suwy kesildi. Duşanbe günü 1 saat 6-larda Türkmenabadyň esasy bitarap Türkmenistan şaý ýolunyň urundaky 800 diametrlik suw trubasy ýaryldy. Bu sebäpli agyz suw edarasy tutuş şäheriň suw üçinçiligini kesdi. Mektepler, çağılar, baglary, hassahanalar, zawod, fabriklerdagy agyz suwundan doly mahrum boldy. Diýip Türkmenabadda ýaşaýjylaryň biri 23-nji maý güni gisli habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli sagtyýetini aýan etmezligini soran söhbetdeşimiz suwuň duýdansyz tas ýarpy güni kesilmegi raýatlaryň durmuşyna hem yaramaz täsir ýetirendigini aýtdy. Ol adatçy şäheriň agyz suw edarasynyň durly awatlaş işleri sebäpli suwun kesiljekdigini birnäçe gün öňünden duýdurýandygyny, bu ýagdaýlarda öňünden taýýarlyk görmäge mümkinçilikleriň hem bolýandygyny belledi. Bu gedek öňünden ähtiýaç edip suwdan doldurup bilmedik. Nahar tebiği hajatlar ýaly derowluklar gojalyklary gaty kyn güne saldy. Bu sebäpli çağalar bagynda hem perdendim kadaly iýmit edinip bilmedi. Diýip 40 ýaşlaryndaky öý gojalykçy aýtdy.
Türkmenabadyň demir gazygyndan säheriň gün ortasyny tä aeroportu çelini uzayan itaatçy suw geçirjiniň ýarylmagynyň sebäpleri barada Sewitin häkimliklerinden maglumat almak başartmady. Emma anonimlik sertinde söhbetdes bolan yerli hünärmenleriň biri uzynlygy 30 kilometr goly bu turwanyň çekilenine eýýäm 20 ýyldan hem aşy wagtyň bolandygyny, sol sebäple de onda häli sindi ýa-taýlyklaryň ýüze çykýandygyny, köçeleri suw basýandygyny aýtdy. Ol prezidentiň tebrik edýän saparlarynyň dowamında hem turwanyň birden duýdansyz ýarylmagyndan huwatir edip, onuň batyşynyň petildilýändigini we netijede şäheriň çetki tebitlerine suwuň asla barmaýandygyny anyktady. Şu günler Mara vilayatynyň awtolog sürüjileri polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň güýçlendirýän gödäwçiliginden aman galmaga çalyşýar. Sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň dürli bahanalar bilen awtomobil ulaglaryny köpçülikleýin jerime drolgalaryna alyp gidýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy awtologyny ýol polisiýasyna aldyran bir näçe sürüji bilen gurrundaş boldy. Olar polisiýa işgärleriniň öz ulaglaryny eden etdirikli häsiýetde jerime drolgalaryny alyp gidýänliklerini aýdýarlar. Bir sürücü piyada yol bermän ulagyny elinden aldyrypdyr. Beýleki bir sürücü çepelini ulagyň aýnasyna goýup barýanlygy sebäpli polisiýanyň jerimetine sebäp bolypdyr. Ýene bir sürücü sähel ýokary tiýlik bilen polisiýanyň eline düşüpdir. Mara vilayatynyň habarçymyz şu günler vilayatyň tasähli etraplaryna ýol gödäwçiliginiň güýçlendirilýändigini habar berýär. Şu günler ýollarda polisiýa işgärleri öňkülere garanyňda has köp gözeýilýär. Çala bir bahana tapsalar ulaglary adat bolşaly jerime duralgasyna alyp gidýärler. Geçen ýyl men bir gedek awtologda maskala oturan wagtym burnuň göründü diýip jerime duralgasyna eltiripdim. Şonda ulagym jerime duralgasynda bir hepde saklanandan soňra 400 manat para, ondan daşary maska düzgünniň jerimesini töläp ulagymy ýyzyna alypdym. Şondan soň men maska dakynmak düzgünni bozmadım. Emma bu gedek ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri meni piyadalara ýol bermezlikde aýplap ulagymy polisiýanyň jerime duralgasyna alyp gitdiler. Diýip bir marly sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol bu düşünşmezlige çatyrykda ulaglaryň hereketini urukdurýan eli taýakly polisiýa işgäriniň sebäp bolanyny aýdýar. Ýene bir marly sürüji ulag sürüp barýarka çepelini ulagyň aýnasyndan çala çykarmakda aýplanyp polisiýa tarapyndan saklanypdyr. Onuň hem awtology jerime drolgasyna alınıp gidildi. PYGG işgärleri meni ýolda hiç ýeri düzgün bolmasam hem sakladylar. Men ilki maskamy marladym, ol ýerine. Soňra howpsuzlyk kemerimi marladym, ol hem ýerine. Awtologymy ýolda görkezlen tezlikden ýokary sürmedim. Derman gutym bar. Yangın söndürjim bar. Bularda maňa ırsaramaga bakana ýok diýip gaýşarlyp arkaýynlaşdym. Emma PYGG işgärleri dokumentlerimi elimden alıp ýyzyna bermän siz jerime duralgasyna gitmelidiler. Men ilki oýunlary öýtdim. Ýok, olaryň garaçyny. Men sebäp näme? Men haýsy düzgüni bozdum diýip sorasam, olar maňa seniň bir eliň ulagyň daşyna çykyp gelýärdi diýdiler. Diýip ikinji sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Sürüji ýol kenaryna özüni aklamak finanşyklarynyň netije bermänini aýdýar. Ýene bir sürüji polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärlerinden halas bolmak üçin hukuk goraýjy edaralardaky ýakyn tanışlarynyň birinden haray gözleýüşini, ýöne munyň netije bermeýişini gurrun berýär. Ulagymyň tizligi bellenen tizlikden çala geçipdir. Ulagymyň jerime durulgasyny äkitdiler. Men tizligim çala ýokurlanan bolsa jerime ýazyň göýberiň diýip aýtdym. Olar howlukmy entek jerimede ýazar. Eger odal 3 gedek radara düşen bolsaň, onda wagtlaýyn sürüjilik şahadatnamaňy hem alarys diýip meni jerime durulgasyna getirdiler. Men hukuk goraýjy edaralaryň birinde isleýän ýakyn tanysmy jaň edip, meniň ulagymyň jerime durulgasyna äkidilmegine ýol berme. Egerde äkitdiler hem çykarylmagyna kömek et diýip jaň etsem, ol ýok, şu wagt diýme. Edil häzir hukuk goraýjylar birek-biregi sugullap dusman boldular. Hiç kime ynam ýok. Özüň bir zatlar et. Şu barlylar ýatysyn, onsoň bir zatlar ederis diýdi. Bulara näme boldy düşünmeýärin. Diýip üçüncü sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Martaýna prezident çalyşyp täze döwlet ýolbaşçysy, täze içeri işler ministrini wezipä bellenden soňra polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy ýurdun tasähli künjeklerini gödäwçiligi güýçlendirdi. 12 mart ilk prezident saýlawlary bilen prezident wezipesine eýlen Serdar Berdimuhammedow 6 aprelde içeri işler ministrini täzeläp Lewap vilayatynyň polisiýa bölüminiň öňkü başlygy Muhammed Hydyrow içeri işler ministri wezipesine belledi. Täze prezidentiň ilkinji howpsuzlyk mejlisinde döwlet telewizionyasy köçe ýol hereketiniň düzgünligini bozmakda aýplanýan adamlaryň
tobularyny görkezdi. Bu süjetler täze prezidentiň esasy howpsuzlyk aladalarynyň ugurlary barada pikir döretdi. Munyň ideýany ýurt boýunça köçe ýol hereketine gödäwçilik güýçlendirildi. Hatda Türkmenistanyň Jinaýat kodeksine üýtgetmeler girdilip, ýol hereketiniň düzgünligini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler birnäçe arttyryldy.